Ykbal bolmady. Köp ýigitler gelip geçdi jahandan, Niýetine görä ykbal bolmady. Gerdişi keç gahwa pelek elinden Ertiri şat bolan öýlän gülmedi. Günde kepen biçer bu ajaly haýýat, Bir beladyr, hiç gutarmaz bu saýýat, Pelle-pelle aşak düşer adamzat, Bu gün gördügimiz ertä galmady. Nesihatym diňle, eşit bu sözi, Bir dekişhanadyr dünýäniň ýüzi. Ajal ýetip, adam ýumulsa gözi, Göýä bu dünýäge geldi gelmedi. Hemaýun gorgunyň saldyran Harun, Dünýäni tört bölen kany Feridun, 40 şähri gyzyldan dolduran Karun, Gözi gumdan doldy, puldan dolmady. Magtymguly haýran her ýana bakar. Bu ne gudrat işdir, suwdan ot çykar. Ýagşy oguldan rahmet arygy akar, Lagnat kerde ogul boldy bolmady.